Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen bu ýokary okuw mektebiniň bilelikde guramagyna Günnäweriň beýik akyllary we nüfus şahyry Magtymyl Pragynyň dogluny onuň 300 ýyly münasibet etli. Halkara ilmi maglumatlar geçirildi. Magtymyl Pragynyň döreçiligini parahatçylyk ýörelgeleri we umumy adamzat gymmatlyklary atly. Bu halkara ilmi maglumatlarda köp sany çykyşlar. Şol sany hyzmatdaş daşary ýurtlaryň ilim ojaklarynyň, professor muallimleriň, alimleriň çykyşlary dinlenildi. Onu yurdumyzyň professor muallimlerdir, alimler bilen birlikde goňşy we hyzmatdaş daşary ýurtlardan şol sany Qırgyz Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň Kazan we Astrahan şäherlerinden, Ukrainadan alimler çykyş etdiler. Ilmi maglumatlarda Günnäweriň beýik akyllary we nüfus şahyry Magtymyl Pragynyň halkymyzyň hakydatynyň hem hakykatynyň aýnasyna urulan eserleriniň üstülen beýik söz sadynyň döreçiliginiň adamzat medeniýetiniň ötüşine eden täsiriniň ören uly dognuktarly. Şoň görede beýik Pragynyň edebi mirasynyň häzirki döwürde gymmatynyň ähmiýetiniň hatam artýanlygynyň ugralanyp 2024-nji ýylda onuň doglunyň 300 ýyllygynyň halkara derejesinde giň erimler bilen belleniljektigi aýdyldy. Çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň millili ejri gahrman arkadaýymyzyň hemde arkadaýly gahrman serdarymyzyň tagallarlary bilen Magtymyl Pragynyň insan kalbyna şuglasyny çaýgan pehim paýhasynyň dünýäde rowajlanýan hemde beýik şahyrimyzyň hormat sarpasynyň hasam belinde göterilýän ynykdarly.